Gözüň getir garga bir ot yantdy. Yantdı. Yantdy ay bir toýa var ýaňyp bir öýe var yantdy ot. Yantdı. Yantdy. Yantdı. Şol oda şeýdip ilin sokaýma. Ha. Ol ot seň ilini yakar. Be. Nereden kelleň öyle ýaray bunu ýa-da? Ha? Näme? Bir şu ot bolsa bar yüzün oy koyar o. Şoňa aklym çatan okdan. Elini oy koyma gap bar oğluňa o. Ey näme ýaň? Duyuyorum okdan men. Duyuyorum Oğlum okdan. kızım duyuyorum oğa. Şey ýar o. Näme ýaňsylan bolýaňdy? Yo her şey şoň. Näme ýaňsylan men peyda almasak der Avar durdy. dursa. Hoşu maslahat berle berjek gordum onu. Näme derwetçi ma çoň? Ene meselem öýüň bir gada çay gaýnap dur. Kaynaptı. O ulu tuňjeda lakır gaýnap dur. O. Şu ılgap bir şey dip şu gaýnap ýüzüňe guýaýma. Ha. O seň ýüzüňi bişirer. Bey. Nireden kelleň elýär beýle maslahat. Näme boldy? Ne şu kafiyet şoň. Ha näme? Kaynawdy olsa göl sepýä yüzüne. Kaptanına da durmalar o şu kaynawdy gören wagty. Aklym çatan okdan Ha şoňa o men. kaptanına duran o sep köwer ýar o. Inni sepmey. Be? Bir kızın suyu ýokmy? Yoy borlay. tapanla kızın suyu. Goy sana inne. Ha? Kaynawdy mami. Näme ýaňsylan bolýan? Alla turda. Alyp dur. Bir de men ikiniz şey dip ol bir haýa törýäňiz. Ya bir çay ýörýäňiz. Örk gidip otdyň. Örýär. Odan onu şol bir sen gelip şip öreňden ýartaja kelip koýmanlar. Ha. Şonu näme etmen bolýar? Bir çekiç alyp taň gaçya ýardy. Dogrymy? Gasya o. Şonu şu çekiç alyp şey dip urma ha. Şonu çekiç ederek şuýtdyryp o telpeňe aýyp şu keldesine uraýmak ne? Ha? Uraýmasın keldesine. Ha? Bu keldesini ýarar o. Kerpiç. Mun kellet duyon oğa. Yo duyan o. Rızıyla namın kelleti duyon oğa. Be? Ne ettin ha? O. Ha sen näme edýän? Nihamet ya sen? Kim men bi? Awo. Ay men şu kerpiç var ha. Oy o tay. Oo. Oy o Näme? Ay. Kovcu maslahat bir kovcu. Ýona okma kerpiç. Yo. Yo lo nalyk gelaýan. Bey be. Awa. Ine şunýal gaharyňyz gelýär. Awa. Irbet gaharyňyz gelip, owo, kelýän adam ağır gaharyňyz gelende näme etmeli? Nihamet mi? Nämet men. Baş drama teatryna baryp, şoluň spektaklaryny, degişmelerini görmekle size maslahat berýär.